berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň alatasy bilen aýdym saz sungatyny öwrenmekligi, destançylygy, umuman türkmen medeniýetini, medeni mirasymyzy öwrenmek işine ören uly üns berilýär. Medeni mirasymyzyň iň uly şahalarynyň birem elbetde aýdym saz sungaty bolup durýar. Elbette aýdym saz diýlenini şahanlar Türkmen halkynyň geçmiş yol yörelgeleri, hormatly prezidentimiziň öwran nygtaýşýaly, wesiýet etýäli halifa şäherlik ýoly bar. Şolaryň biri hem halk dörejiligimiziň iň uly şahalarynyň biri bolan aýdym saz sungatymyz. Neşe aýdym saz sungaty diýilende destançylyk sungaty türkmeniň durmuşyna bir giň ornan sungatyň bir görnüşi. Destanlar aslynda iki ýyly bolýar. Biri ýazary belli, awtory belli destanlar. Anha mysal üçin Molla Nepediň Zöhre Tahir destany, Nur Muhammed Andaliýewiň Leyli Mejnun, Şawenläniň Gülbülbül, Şeýdaýynyň Gülsenuwer destany ýaly awtory belli bir şahyr tarapyndan ýazylan gol ýazmalar bilen bize gelip ýeten destanlar bolýar. Türkmen edebiýatymyzda ýene bir ägir uly ugry bolsa ýankylardan az bolmadyk, belki köpdürem halk destanlary bar. Halk destanlaryna göre ulşa destanymyz. Her şahasy bir destan. Hürlükke hemra destany, Necip Oğlan, Şatenem garip ýaly destanlar, halk destanlar hasaplanýar. Halk destanlary diýilmeginiň hem sebäbi olaram elbetde başda ýydarlap otursaň aňyrsyna göz ýetirip bolsa, ilki bir zehinli adam tarapyndan düzülendir. Soň bolsa her aýdyjy, bagşy ony öz içere waka goşup, nama, şygyr goşup, timarlap ulu bir destan derejesine ýetirilýär. Şeýdemem oňa halk destanyny diýilýär. Ine şu halk destanlarynyň iň bir çeperi diýjekmi, ýa bolmasa bir aýdym öwrülen destan diýilýär-de, Saýatly Hemra destany bar. Saýatly Hemra destany diýilenini hormatly professor alimlarymyzyň belleşýäli, halifa başy sadanlarymyzyň ýürüýte nygtaýşýaly, onuň içinde aýdymy öwrülmedik setiri ýok. Aslında da onun baş kahramanları, beýleki kahramanlar çykyş edenlerini gönden aýdym saza dutara ýüzlenýärler. Soda dövrey marın yâri yamın yeğlendi. Dervan herle kanına, kayadım heblana, damlarım. Oğlum Türklerin çağrına. Saýatly Hemra destanynyň aýdymlary bagyşlyk uğrunyň bir diňe bir welaýatda däl eýsem ähli welaýatlarda da bagyşlyk uğurlaryna ýerine ýetirilýär. Ýene-de bir bellemeli tarapy umumlukda da ne heserli aýdymy Daşoğlu welaýatynda da şo heserli heňine aýdylsa şol Ahal welaýatynda da heserli, Mary welaýatynda da heserli şo heňine şo sözler ýerine ýetirilýär. Saýatly Hemra destany özüniň guruluşy boýunça sada, ýöneköy özüne de halka we düşnükli dille ýazylan temasy ol günnün aşky, liriki tema degişli bolup bu ýerde destanyň baş gahrymany Hemranyň ýanky söýgüsü hakynda hem-de şol söýgüň esasyna başyndan geçirýän wakalary ýygyderlikde beýan edilýär. Hawa, aýdyma öwrülen destan adyny alan Saýatly Hemra destany çeperçiligi, many mazmuna baýlygy bilen türkmen operasynyň otunyna da öz beýanyny tapdy. Halk döredijliginiň bu ajaýyp eseri 1970-nji ýylyň başlaryna ilkinji gezek
Altı Garlypyň librettosyny ýazyp rejissörlük etmegine, kompozitor Aman Agajykowyň ýazan salary esasyna türkmen operasyny otunyny Saýatxan ady bilen sahnada janlanyrly. Hormatly arkadaşymyň türkmen operasyny dikeltmäge döredýän mümkinçiliklerinden peýdalanylyp 2016-njy ýylda Magtymul adyna Sazda drama teatryna Saýatxan operasy täzeden dikeldilip halk köpçüligine ýetirildi. Saýatly Hemra destanynyň beýleki destanlardan mysal üçin Şasenem garyp destany türkmen başyk sunugyny belli bir derejede orun eýleýän bolsa, Saýatly Hemra destany diňe başyk sunugyny dälle eýtem saz sunugyny biziň dutar sazlarymyzyň dörenmegini uly gatynjyň bardygy aýratyn bellemäge münasip. Mysal üçin alanymyzda Şasenem garyp destanyna Garýym, Tünderi aýaly ya gelemen ýa sazlar bar bolsa, şu sahne oyuncu Saýatly Hemra destany biziň saz sunudymyzda uly köp derejede paýynyň bardygy ýüze çykýar. Umumyň akyl saz ýerine ýetirjilik mektebinde çak bilen alanynda 200 goly halk sazlarymyz bar bolsa, şonuň 20den gowragy Saýatly Hemra destanyna diýişliler. Şolaryň içinde Gara gözlüğünün akıl peri, Galan Mariallı sazlar, Mari vilayetindeki halifaların yerine ýetirýän sazlar olup tapawutlanýan olsa, Galan beýleki döňünim, hatirjem, ýar gyrmyzy inipdir, gyrmyzy balsaýat ýa sazlar özüniň köplügi bilen akıl saz yerine ýetirjek mektebinde giňden yerine ýetirýän sazlaryň hataryny değişip otdurýar. Ine şeýlekin sazlary başga-da käbirlerini mysal getirip bolar. Mullamyzyň çalyp giden gaty uly özüm bir şeýle çyrşyrymdy süýjüden süýdi şirin şeker garlan ýaly ýar gara öldü diýen saz. Ine şoň bilen ady bir aýdym aýdylýar şo destanda. Özüm sazynym dinläýäsiň gelýär. Haçanda şol aýdym bolup ýanglananda has bir hili başga bir täsirler, ýeni bir başga bir dünýä gaplap alýar. Özünüm şul aýdymlar, şu sazlar döräni bäri, şirinlik gören ýerine ýetirilişi ýaly, özüm şonuň dinleýijisi gitdigiçe artyp barýandyr. Ýene bir saz adamlary hem geljege, hem öz mehriban, mehr ahlasyny beren öz söýgüsini, öz durmuşyny, öz gelin gyýzlaryna gonyp döredilen, şolary tarifleýän sazymyz bar. Dönüň adından belli bolşy ýaly eýe mutaýda adamlaryň arasyndaky birek bolan mehr ahlas, birek bolan wepalylyk, ähd, agrar, ine şu hakynda döredilen filosofiýa, ýagny pehem parasada ýurulan aýdym diýsek dogry bolar. Sazyň adam dönüňim, şol adada ady bir dönüňim diýem aýdym aýdylýar. أسمعتنا والفاضل ولي
Bak iki bir vefadan Şu yerde yine bir datı yatladım geliyor. Gırman wagşynyň bide bir ses görnüşine ýazylyp galynan bir 4 sany aýtymyny bilýärse, elbetde ol gram plastinkalarda bir onnamana baram bolmagy mümkin, çykmagy mümkin. Şuny ýaşyllaryň bir näçesi aýtýa, kelläň agyryp oturan bolsa diýe gırman wagşyny bir gow etip diňlesen kelle agyryny aýyrla ýanar. Şoň sisinne diýe kelle agyryny bejerýän bir üýtgeşiklik bar diýip aýdýarlar da. Inni on sesinne de bağ bolmagy mümkin. O bagşy hiç bir söz aýtar ýaly, ýa bir dil ýetirer ýaly bagşy däl, gaty güýçli bagşy. Iýleşlemez ony diňläp ýatlarynadyr bir hili, bir hili ses bilen, ýydynan başga bir hili ses bilen aýdyp bilýärseýle bir üýtgeş köpek usully sesi bata. Sesi o dermanlygy gaty dogry. Ýöne şo sesiniň dermanlygy bilen birlik. Saýatly Himrat Esanyň goşgularynyň dermanlygy diýenmi ýa çeperligi sadynyň şeýle bir jana ýakynlygyndan şunu diňlänne adam bir üýtgeşik lezzet alýarda, adam bedenine sehel mehel agyryny çyny unutdurýar da. Ine şunuň ýaly kudrat da biziň aýdym sadymy. Ah bir salatul boylum sallanıp geçti. Gözüme satası hali gurdinim hey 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 hey. Ey yatlım afazı besmelle darım. Esreti zanımda gazi gurdinim. Bizim gurrun diyen destanlarımızda ulanılan sağlar bizim milli Türkmen kinosunun ösmegine de öncöylü, dörecilikli koşon nıgtamalı. Aydalın Türkmenin kinosunun otunun sütün halifası Altıgarlıyfın ömrünün ahirine döreden mukamın sır diyen, gördüğünse göresin geliyen, seyredip doyup bolmayan çeper kinosu var. Şol film adından belli olşalı gönnen Türkmen milli aydımsa sunugotu bilen bağlanşıklı. Ana şol aydımın içinde üns sörüp dinlesek, dağarman insanımız boydun başa yanlanıp dur. Şol dağarman saati başında yanlanıya, vakalar gidip durkada şol yanlanıya, durtada da yanlanıya, Beyleki Simfonik Orkestr'ın o adında da yanlanıya karar. Şol dağarman saati, şol filmin şoğul çıkmağına münasip koşup deyip aydıp bolar.
Simfonik eseri öwrülen dagarman sazyna halipalar Sayatly Himra dessanyndan ady bir aýdym döredipdirler. Ay zaman benim çoktan köştayım tüm perişan yar yerine yıldırıyor. Bundan başga filmde gözbaşyny Sayatly Himra dessanyndan alan bir näçe aýdym sazlar ulanlypdyr. Halipalaryň halk saz saltyga sanayan ýetişermikäm aýdymyny filmiň kompozitor Nurhal Mämmedow Suwa geledir atly halk sazdan peýdalanyp öz boluşly aýdyma öwrüpdir. Biwel Muradowanyň ustadlyk bilen ýerine ýetiren bu aýdymy Liza Garaýewanyň çeper keşfine siňipdir. Marupdan Masriga yeten erenler hey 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 aşık mağsuğuna yetişer mi Yine de bu filmde dessandan döredilip salarsaryk ýoluna giň meşhurlyga eýe bolan Gyrmyzy aýdymynyň kelbaşy tarapyndan işlenilip taýýarlanan saz nusgasy ulanlypdyr. Aýal bagyşy bilen kör gojalygynyň arasyndaky aýdymsaz äsleşigi filmiň iň ýokary dartgynlygy noktadyr. Bu gapma garşylygyň çözgüdi bolup ýanglanýan aýdym bolsa, dessandan döredilen Selwiniyaz aýdymydyr. Karkaranyň keşfindäki ýanglanýan aýdymlaryň tasbarsyny diýen ýaly Nawat Nurmuhammedowa öz boluşly ýerine ýetiripdir. Ýeri gelende belläp geçsek, sunnaty bilen köňülleri ornan zenan başy Nawat Nurmuhammedowa Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ýylyna hormatly arka dagamy tarapyndan hatyralanyp Türkmenistanyň halk artisti diýen belen at takyldy. Görüşimiz ýaly Sayatly Himra dessananyň içindäki goşgular, aýdymlar, tirmeçi bagşylaryň repertuaryna berk ornaşyp hersiniň öz boluşly taryhy rowayaty bar. Halkyň söýgüsini gazanan şol aýdymlaryň her biri öz başlyk öwrenilmäge münasip. Hut şonuň üçinem gepleşigimiziň dowamyny türkmen halk aýdymy Balsayat barada dowam ederiz. Türkmeniň başlyk sunuwatyny Balsayat sazy diýlenni, Balsayat aýdymy diýlenni jemleýiji aýdym saz gözeňine gelýär. Şol biziň ýaşlykdan, çağlykdan kulağymyzda galypdyr. Özüm ýanky aýtşymy ýalyk aýdymyň adam Balsayat, sazyň adam Balsayat. Demek şeýlekin aýratynlyklar, şeýlekin öz boluşluklar şu Sayatly Himra destanyna has mahsus diýsek ýalňyş bolmaz. Şoňa seretmezden hem şolaryň içiniň hemmesine esasy daragyt bolup her bir ýol özü şoňa öwüşgün berip şol sazyň hassa ömrüniň uzamagyna özüniň dörejilik goşandyny goşupdyr. Türkmen sazlarynyň gelip çykyşy bilen baglanyşykly diňe Türkmen sazşynatlar, däl daşarutly sazşynatlar hem özleriniň pikirini ortaga atypdyrlar. Olaryň hatlaryna Rus alimy Belyaev
Türkmen sazlarynyň aňarsynda şahirane tekst ýatyrdip öz ilmi işlerini belläp geçýär. Doğrudan hem Rus alymynyň bu pikiri ýöne ýere däl. Onuň bu pikiri Türkmen sazlarynyň gelip çykyşynyň aglaby bölegine degişli. Şu nukta nazardan alanmazda baltaya zatly sazy öňüň gözbaşyny Taýatly Hemra destanyndan alyp gaýtýar. Şonuň bilen birlikde bu saz halkymyz tarapyndan, sazanlar, bağışlar tarapyndan giňişden ýerine ýetirilip, şu sazyň 4 görnüşi köp ýyllaryň dowamında halipalar tarapyndan taýýarlanyp video çykypdyr. Onuň birinji nusgasyny Türkmenistanyň halk artisti Pyrıl Sariýew, Mulla Täşimaw ýerine ýetiripdir. Hemde şol birinji nusgasy halk sagyrwallar ansambly tarapyndan ýerine ýetirilmäge iň bir gelewli hasaplanypdyr. Bu sazyň ikinji nusgasyny Türkmenistan halk artisti Şartäş Mehmetov ýerine ýetiripdir. Mundan başga da bu sazyň üçünji nusgasyny Ürgenji Wasaýat ady bilen Pyrıl Sariýewiň ýerine ýetirilen nusgasy Türkmen radiosynyň ýazgylar hazynasyna aýagy taklanyp, dinleýijiler köpçüligine häzişinde ýetirilip durýar. Bu sazyň 4-nji nusgasy bolsa Türkmenistan halk başçy Ödünýaz Nowatyň ýerine ýetiren nusgasy bolup durýar. Ol hem öz bolşly Wasaýat sazynyň perdelerinde ýanglanyp, onuň aýartyldygy şol mari tewitleriniň sala-saryk ýoluna degişli nuska hökmünde tapawutlanýar. Wasaýat sazynyň birinji nuskasynyň birinji bölegini häzir ýerine ýetirip beren, şonda nähil aýdymlyklar ýüze çykýanlygy aýan bolar. Bu sazyň ikinji nusgasy Türkmenistan halk artisti Şartäş Mehmetowyň ýerine ýetirjegine degişli. Wasaýat sazynyň şu iki nuskasynyň aýratçylygy barada durup geçsek, onuň birinji nuskasy okkunly ýerine ýetirilýär, ikinji nuskasy bolsa saýgally ýerine ýetirilýär. Gözbaşyny dutaryň jadyly perdelerinden alýan Wasaýat sazy türkmen kompozitorlarynyň ünsüni özüne çekdi. Kompozitor Weli Ahmedow bu sazyň Şartäş Mehmetow tarapyndan taýýarlanan nuskasyny elektro dutar, fortepiano we halk saz gurallary orkestr üçin täzeden işläpdir.
Türkmen Başyk Sungodyny Balsayat sadyna 2 sany söz sanylýar. Olaryň birincisi Görow Şadet sadynyň Arap gardaş Aman Aman atly sözü Balsayat sadyna Türkmenistan halk başçy Muradil Ilyasowyň ýerine ýetiren nusgasy halkyň içinde uly söýgü bilen dinlenilýär. Aylar dilimdi ay kardeş yâre aman amani ay koyu verken gideyim olma yâre arakarım yâre aman amani. İkincisi bolsa şol sazyň gelip çykmagyna sebäp bolan Saýatlyk Hemra destanynyň Balsayat Bagdadyr Bagda atly söz. Balsayat aydymyna geçmeden öňürti onuň destanynaky döreýi wakasy barada durup geçmek yerlikli bolar diýip hasaplaýan. Hemra bilen ýoly rowana bolup ýoldaşlyk edýän atasy Aşyk Ahmet Saýat hany gözläp bir näse wakalary başdan geçirýär. Daglary söküp, mendil aşyp, ahyry baglyga bir ölen owadan çeşmeli çarbaga gelýärler. Bu bağı perleriň bagy bolaýmasyn Hemrajan. Her ne bela gelse maňa gelsin diýip Aşyk Ahmet çeşmäniň çarbaga akyp gidýän ýerinden baga girýär. Görse giden uly bir ajaýyp baglyk. Çarbagyň almalarynyň ýarsyny iýip, ýarsyny taşlap, daragtlary hem ýykyp döwýär. Seher wagty baga seyran edip ýören Saýat hanyň bu waka gözü düşýär. Dergazap bolup kenizlerine bavany huzuruna alıp gelmegi buyurýar. Sagydynyň huzuruna çykan Aşyk Ahmet onuň jemalyna bialas ýagdaýda aşyk bolýar. Sazyna dil bitirýän baba öz duýgusyny mälim edýär. Bu hadisa Saýatdan gaharlanyp kenizlerine çäre görmegi buyurýar. Garaz Aşyk Ahmet özüniň duýgusyny ýalňyşanlygyna düşünüp ýar köňlüni almaga ýagşyar gerek diýip Saýada münasip ýar boljak Hemra oğlunyň bardygyny mälim edýär. Husny jemalynyň tarypyny eşitip uzak ýollar söküp Saýat han diýip gelen Hemrany Aşyk Ahmede huzuruna getirmegi haýyş edýär. Aşyk Ahmet hiç wagt atanyň oğla çakylygy bolmaýanlygyny ýöne Saýat hanyň raýyny ýykmazlyk üçin sazyny goluna alyp öz oğluny islegliň bagdadyr bagda diýip belent owazy bilen çarbaga çagyrýar. Ine şu ýerde zenana hormat goýmagyň asylly nuswasy görkezilýär. Atanyň perzendine, aşygynyň huzuruna wagtnama bilen çagyryp azap esere öwrülen bu aýdym asyrlardan bäri belent teňde ýanglanyp gelýär. Hawa, usatlaň zehinelerini elenip, kämil esere öwrülen bu aýdymyň öz boluşly ýanglanmagyna sahyjyp barbyň, magtymyl garlybyň, Hanyýly Anamradowyň miras halyran ýazgylary bellenilmäge münasipdir. Aýdalyň Balsaýady sary bagşam aýdypdyr diýip nygtýarlar. Ýa-da bolmasa, näde bärräk gaýsak sary bagşyň şägirtleri sahyjyp baryp, olam öz boluşly Balsaýada bal getiren halipam diýdiren ada münasip bolupdyr. Yet gel valama witaler deni awi teglima gadur bahunde balam kalan ya beyni yar tevlim bağdadır bahunde. Çuğul başı diýen lakam bilen belli Türkmenistanyň halk başçysy Magtymly Garlyýew. Haçandan Çuğul başynyň
baltaýadan dinleýäňde de eýýäm sen başga bir dünýäni görýän ýaly, başga bir owazlar eşitýän ýaly, teýinle ýan gaýsymly ýaly, aslynda hamir maýasyna şol bir türkmeniň baltaýady bar otaýda. Ýöne ol baltaýat şol başyň baltaýady bolup ýangan. Yar gel bana Bellätim gelen tarapy var ne Suat Ali Mahmud Galip'in şol köp aydymlaryna dinleýänine şo aydym gözleýän bolun kitapdan şo teatrlere tap manýada gawat gelmeýän sebäbi olur şol öňkü halipadan şägirde geçip elbetde käbir şuňkuny gelip yetmedik başlaryň aydymlary, sözleri, şahirlaryň sözleri bolmagy mümkin. Ne şonuň ýaly Mahmud Halipanyň baltaýat aýdanna iň soňky bendini dinläp gören wagtyňda meniň akyl geli huşum alan başyma ýary çok sowda salany gaýnatasyna taýawran taýattan bagdadyr bagda diýýärler. Ne şunu kitaplardan gözleýän elbetde ýok, belki onu halipa şol joşgyny bilen goşup aýtdymy ýa-da öňünden gelýän halipalarda şol urbamy şunuň ýaly aýdymlarda da birek-bireginden bir aýratylykları görmek bolýar-da halipalaryň aýdymlaryna da onu dinleýän wagtyňda hatym bir içki duýup bolýar. Benim aklım kuşum alan başımda yara çok sevdarsın dedi. Baltaýat çekuli aydymlaryň hataryna girýär diýip aýdýarlarda sasyny atlar. Ona çekuli ähengde çekuli perdelerden Türkmenistanyň halk artisti Hanyelli Anamradow aýdypdyr. Gel bana Hasan Hanyelli Anamradow Peringistana baranna, ýagny Fransiýa, Paryja baranna şol aýdymlyň çekuu nedenine şoň dinleýijiler hayran galyp ör turup durdy diýip şol döwürlerde aýdylan gep häzirem ýaňlanyp dur. Paryjyň dinleýijileri häzir çenli şonu ýalak çekuu çeken, ödem çekip duran bagşa aýdymça gawat gelmedik bolmalylar. Şoňa hayran galyp öz minnetdarlyklaryny öwran nıgtaptılar deyip şol döwürlerdäki döwürleýin neşirlerde, gazet jurnallarda ýazdylar. Ine munyň özi Hanyelli Halipanyň türkmen milli aýdymsal sungatymyza özüniň bagşçylyk borjy boýunça goşandy diýip aýdyp biler. Yari
Baldayadım Ah yara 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 Hormatly prezidentimizin pähm parasady bilen halkymyzyň gollamagy netijesinde 2018-nji ýylymyz Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýip adlandyryldy. Indi şol beýik ýüpek ýoly Türkmenistan şonuň ýüregi. Ine şol beýik ýüpek ýolunyň içinden Türkmeniň milli aýdymsa synoty. Destanlardan aydylan aýdymlar erşary sol geçýändir. Yani haýsy ýerde barsaň, şol başlanýan ýerinden täjemlenýän ýerine barsaň, Türkmeniň sadynyň owazy ýanglanyp durandyr. Ine bulam Türkmeniň zadyly aýdymsa synotynyň gudratdygynyň habar berýär. Ine şonuň üçin hormatly prezidentimize müň körem alkyş aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, tutýan tutumlary elimde ama rawaç bolsun. Destanlarymyzy, aýdymsa sungatymyzy, umuman medeni mirasymyzy biz şu günler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe şeýle köp taraplaryň öwrenmäge uly üns berilýär. Hormatly prezidentimiziň aladasy bilen özüniň hut görellesi bilen şunuň ýaly işlere gaty uly ähmiýet berilýär. Bu bolsa halkyň medeni mirasynyň gadyryny bilmek, ýaş nesli ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklarynyň esasyna terbiýelemek işine gaty uly ähmiýetli iş. Şunuň ýaly giň mümkinçilikler döretýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan il ýurt bähwetli işleri mundan beýlegem rowaşlyklara weslensin. Bize medeniýet sunugat işgärlerine şeýle o işlemäge, o döretmäge, döret berýän uly mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Il ýurt bähwetli işleri elmydam rowaç bolsun. Aýdymsa sunugatyny, bagşçylyk sunugatynyň hak howanlary, gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny arzu edýän. Mundan beýläge mähriban halkymyzy has üröwsün geljekde ýaşatmak üçin giýje günüzki çekýän zähmetleriniň diňe rowaşlyklara beslenmegini arzu edýän. Türkmen halk aýdymsalaryny öwrenmekle giň mümkinçilikler açan hormatly prezidentimiň janynyň sag bolmagyny alyp barýan işleriň mundan meýlekde rowaşlyklara beslenmegini arzu etýär.